Prezidentimizin 20 şehir guruluşyk maksatnamasynyň esasynda ak mermeri Aşgabatymyzda gün saýyn gözelleşýär, täze keşfege girýär. Paýtagtymyzda gurulýan jesgalaryň hataryna, awtoduralgylaryň hem ähmiýetiniň juda ulydygyny bellemelidir. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda ulaglaryň sany ýigderli artýar. Munyň özi millili jermeden ýigderli aladat netijesinde halkyň durmuş derejesiniň ýokurlanýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Şunyň bilen baglykda ýurdumyň baş şäherine ulaglaryň sanynyň artýanyny nazarda tutup, olaryň sağlyjykly hereketini öpçün etmek boýunça giň meşhurly şäherler durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde Akmerberli Aşgabat ulaglaryň sağlyjykly hereketini öpçün edýän degişli döwürleriň gurulşygy ýigderini alyp barilýar. Şonlukda paýtagtymyzyň ähli günjeklerine döwürläp awtoduralgylaryň gurulmagy, şäherde ýolagçylar we sürüjiler üçin amaty şertleriň döredilmegi bilen baglanşykly meseleleri jogapkärçilikli we hem taraplaryň esasy çemleşilýär. Paýtagtymyzda gurulan döwür we awtoduralgylarda sürüjiler üçin ähli amatlyklar döredilip, bu binalar Läwetýän paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýar. Güneden we millili jermeden tagylaty bilen dünýäniň ösen döwletleriniň hataryny öz ornuny pogtalandyrýan paýtagtymyzyň beýlegerlik keşfiniň özgermegine we şeherde häzirki zaman ýol ulag döwrüniň kemale gelmegine awtoduralgylaryň görýän öli ähmiýetiniň bardygyny bellälikdir. Paýtagtymyzda onuň etraplaryny gurulşyk we awdanlaşdyryş işlerinden bir hatarda döwür we awtoduralgylaryň gurulyp ulanmaga berilmegine möhüm gözipe hökmüne garalýar. Bu gurda bar bolan gözipeleriň çödügüdüne hem taraplaryň çemeleşmek, oňa almaň ýokary gazananlaryny ornaşdyrmak döwürüň möhüm gözipeleriň birine urilýar. Häzirki wagtda döwlet başlanmadan asly başlangaç esasynda paýtagtymyzda awdanlaşdyryş, döwlet ýetgälär döwür aplaşdyryş işleri batly diýip gynna alyp barilýar. Munyň özi 2017-nji ýylda ýapak binalarda we töwüşdürmäti boýunça 5-nji az oýlara taýýarlyk bermek barşyna has möhümdir. Köçe ýol hereketiniň howpsuzlygyny öpçün etmekde paýtagtymyzda hereket edýän awtoduralgylaryň ähmiýeti ören oludur. Bu awtoduralgylar döwür we derejede gurulup, sürüjileriň öz awtolaglaryny köçeleriň oruny, ýaşaýyş jaýlaryň ýanaşyk ýerlerine goýup bökdençlik döremelerini gazanmak uğruna amaty şertler döredýär. Paýtagtymyzda awtoduralgylarda bir näçe töwdan okatlary, durmuş maksatly hyzmatlar, her bir ýolagçyda kanagatlanma duýgusyny döredýär. Paýtagtymyzyň bir ilatly ýerine gurulup ulanylmaga beren köp gatly awtoduralgylarda aýla görnüşindäki hereket ýoly goýulypdyr. Olaryň ählisinde de ulaglary bejermek, ýuwmak we beýleki hyzmatlar, awtoşaýlar edilmek üçin amaty şertler bar. Awtoduralgylarda ulag eýeleriniň medeniýeti diňjalmagy, naharlanmagy, aýdym sadyňlyk üçin döredilen şertler şäher ýylatyna we ona mehmanlaryna hoşalyk duýgularyny döredýär. Awtoduralgylar gije we bökdençde işleýär. Olaryň diýwallary we setinleri şöklenýär aýnalary, bu detganyň içindäki hereket howpsuzlygyny gözleşdirmek etmek üçin fiýilleş enjamlaryň üçin edilipdir. Howan çarşýany howa arasyndaky ulgamlary gözüňe tuturypdyr. Gije gözleşdirmek enjamlary ornaşdyrylypdyr. Aşgabatyň ulgamyny ösdürmek bilen baglykda detgalaryň beledilen möhletlerde we bildirilýän taraplara laýyk ýokary hil derejesinde tamamlanmagy möhüm bolup durýar. Bu wagtda täze gurulýan awtoduralgylara, ulag ýollaryna, köp dolukly körlere, ýerüstü we ýerasda geçergelerine, halkylaryň aýla ýollaryna möhüm orun degişlidir. Garaşsyz baky tarap atawatyrmady. Ähli podoklarda bolşýary, ýurdumyň aragatnaşyk ulgam hem ýokary ösüşleri betlenýär. Hormatly prezidentimizin taýsir taýylaty bilen podokda täze özgertmeler durmuşa geçirilip, podokda döwür aplaşdyrmakda hem de kämilleşdirmekde, ony dünýä deresine çykarmakda tutumly işler amala aşyrylýar. Biz muny ýurt başlanmadan hut özüne gatnaşmagyny halkymyza ulanşa berilen Natar ýapyp görnüşde paýdarlar jemgyýetiniň edara binasynyň mysalyny hem aýdyn görýärdi. Bu aragatnaşyk kerhanasynyň edara binasynyň umumy meýdany 10.000 ine 4 metre barabardyr. Hawa 3 işgärçi niýetlilen 4 katly binada poçta, telegraf, öýjükli şäher we şäher aragatnaşyk, internet hyzmatlary üçin tölek kassalary, internet kafe, gije we nir işleýän maglumat berşgullygy, kömekçi hem de teknik otaglary hereket edýär. Ýylyň islendik pasyny öz başlyk durmuş üçinçilik ulan müşteriler we kerhananyň işgärleri üçin oňaly howa şertler döredýär. Aragatnaşyk enjamlaryny howa işlemek üçin ýürüt elektrik ulga işleýär. Ähli iş otaglary kompýuterleşdir hem de zeruri enjamlar bilen öpçün edilipdir. Işgärler üçin diňjaş otaglary, türgünleşik zary, şeýleden naharhany işleýär. Binanyň guruluşyna hem de içki otaglar bedelenine mermer, granit hem de beýleki zamanywa bedegtirişlere ulanylypdyr. Kerhananyň mülakatly işgärleri paýtagtlara ýokary derejede hyzmat edýärler. Hawa
Aqçam aragatnasyň ösürilmegi bütün dünýäde adamlaryň gündelik durmuşyna hem işine möhüm orna ýelýär. Aqçam giň dowlukly ulgamlar aragatnasyň mümkinçiliklerini hemde puwdagyň ötüş tepkinlerini hil taýdan täze derejäge çykarmaga ýardam berdi. Telekommunikasiýalar bütün dünýäde ykdysadyň esasy bölegi bolup, olaryň ähmiýeti türkmen jemgyýetiniň ötüşine has artýar. Türkmenistany ykdysady ösürmek boýunça kabul edilen giň gerilme maksatnamalaryň amala aşyrylmagy, aragatnasyk terişlerini hemde elektron aragatnasyklaryny hem hasy kämilleşdirmek boýunça täze wezipler öňe sürýär. Ösen tehnologiýalar ulgamyna hödürlenýän dörli hyzmatlary etlek hem ýokurlanýar. Döwletimiz ýylatymyz üçin häzirki zaman aragatnasyk ulgamlaryna bolan isleglerini kanatlandyrmak üçin ähli tagalar edýär. Telefon ulgamlaryň enjamlaryny döwraplaşdyrýar. Şäherleriň arasyna optik ötümli aragatnasyk hem ýoly goýulýar. Hemra aragatnasyk ulgam hereket edýär. Milli öjekli ulgam giňeldilýär. Guramalary, kärhanalary, okum mekdepleri maglumat aragatnasyk tehnologiýalar bilen epsin etmek derejede hasy ýokurlanýar. Internetden peýdalanýanlaryň sany gün saýyn artýar. Häzirki wagtda Türkmenistan internetden we häzirki zaman aragatnasyk tehnologiýalarynyň her bir raýaty eleterli bolmagy üçin şertler döredilýär. Berkerar döwletiň bagtýarlyk döwrüne, bu iş döwrüniň talaplaryna laýyklykda täze depkine eýe bolýar. Mahlukta gahryman arkadaşymyzyň ak patatynyň açyny altına ýapyp görnüşli paýdalar jemgyýeti, milliýetiň başyny maşdyrany we milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklaryny döwraplaşdyrmagyna, şeýlekem türkmen halkynyň durmuş derejeden ýokurlanmagyna gönükdirilen giň gerilme özgertmeleriň amalaşýanyň aýdyň nyşany bolup, ýylaty ýokary derejede hyzmat edýär. Berkerar döwletiň bagtýarlyk döwrüne Aşgabatyň ýalkymy Söwdi Amerikada paýtagyň ýaşaýjylary we onuň mehmanlaryň iň bir gelim gidimli ýerine urildi. Bugunky gün bu merkezde Türkmenistan tenagaçylar we delegatsiýalar birleşmesi tarapyndan Garaşdyrlyk bayramy münasibetli ýylaty hareketleriň ençemi görnüşleri hödürlenilýär. Söwdi Amerikada 44,10 miň ine 4 metre golay meýdana ýelep, onuň içinde 17 tane dükkan, 550 orunlyk restoran we altyn asar ulgamyň garban şanasy, gözellik salony bar. Merkezde çörek we çörek önümleri, göp we miwe önümleri, et we et önümleri, süýde önümleri, mebel önümleri, dokma önümleri, okuw esbaplary, kitap önümleri we başga bir näçe hareketler ödülýän bölümler bar. Hawa, häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň şol sany ady hareketleriň ýerini tutýan önümleri ösdürmek maksatnasyny amala aşyrmak möhüm bolup durýar. Aşgabatyň ýalkymy Söwdi Amerikadasyny, ýurdumyzyň gaýtadan işleýän senahatyna degişli önümlerini köp görnüşli ýylaty hödürlenýär. Şeýlekem ýurdumyzyň telekeçlerini öndürýän süýjük önümleriň dürli görnüşleri merkezden görnükli ýerine alajylary hödürlenýär. Süýjük taýyny doňdurmalar çağlarda bolşýary, ulalaryň hem özüni ötýär. Merkezden süýjük we tort önümlerini satylýan dükanyny, toý taçaklaryň bedeg bolup durýan tortlaryň ören köp görnüşleri ýylaty hödürlenýär. Söwdi Amerikanyň balyk we balyk önümler satylýan bölümi aýratyn öňe çekijegligini tapawutlanyp, alajylaryň ösün islegini kanatlandyrýar. Merkezden ikinji gatynda dürli hareketler hödürlenýän dükanlar bilen bir hatarda bu ýerde toý dawaralaryny geçirmäge niýetlenen merkez we çaýhana hereket edýär. Çaýhanada wagtyň gyzykly geçirmek üçin döredilen şertler bilen bir hatarda onuň özüň tebiýatyň goýnyna ýal duýmagy mümkinçilik berýän bölümi açyk howada urnupdyr. Şeýleki merkezden ikinji dokma bölümleri bölüm hereket edýär. Bu merkezde türkmen telekeçileriň öndürýän mebelleri we öýgaçlar satylýan dükanyň iň bir gelim gidimli ýere urildi. Merkezde çaýga egneşikler satylýan dükan hem bar. Bu ýerde Türkmenistan öndürilen owdan we ekologik taýdan arasy önümler bar. Şeýlede merkezde okuw esaplary, dürli görnüşli kagydlar we kagyd önümler ýokary hil derejesinde alajylary hödürlenýär. Aşgabatyň ýalkymy Söwdi Amerikadasyny ýurdumyzyň gaýtadan işleýän senahatyna degişli önümleriň köp görnüşli ýylaty hödürlenýär. Bu önümleriň we olaryň gaplaryň ýurdumyň telekeçileri tarapyndan öndürilýändigi hata gönülji ýagdaýdyr. Şeýle ajaýyplyklar üçin halkymyzyň gahrman arkadaşlaryny alkyşlar çäksizdir.
Koşa banıp, koşa baylık. Gincakan halat eden hoş niyet hem hoşa maylık. Baktı bakılık berdiniz. Halkı baktın basayıp. Arkadağım, alkış aydiya. Bu toprak, bu atman tede. Alkış aydiya parahat iyi. Bey Türkmenistan tede. Devletinde bedevadi. At üstünde tahtın vardır. Bedevatın toyluğunda dünyada olan aydın vardır. Kursoğu pekide halkın hayra himra, yağsa yardır. Arkadağım, alkış aydiya. Bu toprak, bu atman tide. Alkış aydiya parahat iyi. Bey Türkmenistan tide. Bakan yerin guldar olur. Bakan yerin köşkü eyvan. Boza gül cemen kısmi. Güller açıp bir eyyan. Çağaya kalan bedevi. Zamananın keşfi eylen. Arkadağım, alkış aydiya. Bu toprak, bu akman tide. Alkış aydiya parahat iyi. Bey Türkmenistan tide. Devranında yaxşılık var, yalkanmak var. Bu zamanın kucağında bahtiyarlık, sardınlık var. Bazı şeylerin ulziydi, altın durmuş, altın akbal. Arkadağım, alkış aydiya, bu toprak, bu atman tide. Alkış aydiya.